Ýürüpsilermi, sag-aman işläp ýürüpsilermi? Men Serdar, Türkmenabat şäherinden. Azat Haýytbaýew diýen samsygyň men sosedi men. Azat sen maşgalaňa, eneňe hormat etseň, azgina bir kelläňi işlet sen. Samsyk bolmasaň. E sen Sapar Yklyma 200 liralap pul koýup, rashod edip, bolar bolmaz işleri eden bu edeniňden bir eneňe rehmiň gelsin. Hiç hiç zady oýlamasaňam bir eneňe rehmiň gelsin Azatjan. Hawa, ol eneň börde do men aýtmaga uýalaman. Men sosed hökmünde men saňa aýtmaga uýalaman. Seni hiç kim tanamasaýam men seni ýaman prekrasny tanyman. 200 lira pul koýunçaň eneň börde dogrusyny aýtsam trýapka myçkylap il bilmese men bilemen bir dogrusyny aýtsam katdyýam görme tualet ýuwup ýören eneň. Semýamy bakýyn maşgalamy ödeýin dep. A sen örde bolar bolmazada pul koýup hompaýyp hondan beri bolup ýürepsen. Eneňe kömek et, eneňe iber agaý şo 200 lirany manada öwürdeni eneňe iber, eneň bir azgina bir özün bir saglygyna garasyn, tualet ýuwup ýören eneň bu ýerde. Halkam, dost-ýarlaram, tanyş-bilişlerem wideoňy görsäli seniň kimligiňi, meňki tak maňa meňzeş biri ýenem seniň kimligiňi tanadar äli dost-ýarlara. Essalamualeýkum hormatly Türkmenistanlylar. Men Azat Haýytbaýew, DLP-niň ýolbaşçysy. Şu gün ýene bir meseleniň üstünden aýdyp geçmek isledim. Bu mesele-de soňky döwürler şol käbir ýaşulular, käbir diýende açyk aýdaýyn, Sapar Yklymow bilen Halmyrat Söýünow hakykatdan soňky döwürler boş gürrüňler edip, ünsi başga ýere çekmäge isleýär. Çärjewçe bir gowy söz bardyr şun ýaly adamlar hakynda. Birazjyk aýyp söz bolsa hem aýdaýyn men. Adresatlaram aýtýan, Söýünow bilen Yklymowa degişli bu. Pizdaboly. Ene siz hakyky pizdabol. Özem Yklymow saňa degişli. Sen o antikorrupsioner bolduňmy sen? Waý gülkünjaý hudaý baraý sen korrupsiýa bilen gaçmadyňmy Türkmenistandan? Balabol sen o balabol hakyky balabol. Eý estagfurullah meni gepletme. Ýaşyň uly diýip älem aklyňyz gidipdir eýýäm hemmäňiziňem. Biri insestnik birem korrupsioner. Aýtýana balabollar bar balabollar. Ene siz balabol hakyky. 360 dereje üýtgeýän. Men ýene bir sapar aýtýan Yklymow, meň adym Azat Haýytbaýew. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherinden men. Я полностью с вами согласен э, и хотел бы э, большую благодарность проявить э, Тяджигуль Бигметову, Дурду Хаджиеву и Виталию Пономареву, да? Хельсинский фонд, Мемориал. Вот они сделали действительно всю свою работу по максимуму, заметьте, и сделали они качественно. В этом случае многие правозащитные организации, которые занимаются тематикой Туркменистана, а точнее быть, э, Туркменский Хельсинский фонд говорит о том, что на предел, э, за пределами Туркменистана вы находитесь в безопасности. И говорят, открывайте лица и перестаньте быть анонимными. Таким образом, они Э, очень много, э, много людей э, заставили выступать публично, и потом они не дают им элементарно письмо поддержки о том, что если они прибудут в Туркменистан, им угрожает жизнь и безопасность и даже их родственникам. Азат Хайтбаев, ты поехал, как его, в Польшу на ОБСЕ, и я видела ваш видеоролик, который выставил ага. Исмаил, Керим Исмаилов. Там mm. ты, у тебя был в руках листочек, и ты начал говорить свою речь. И в этом речи ты упомянул Дурсултан Таганова, который борется за гендерское равенство на территории Турции. Ты, ты сидел, читал и говорил там, что Дурсултан ну, Таганова... что ему прислали, то и читал. Что она борется за права женщин, правильно, как Амурат Хыдыров? Теперь ты э, упомянул там Дурсултан Таганову, но ты не упомянул там а, а Тамурада Сапарова, который по башке получил, и ему швы наложили. Ты не упомянул там других еще. Почему ты упомянул именно тех людей, заметь, которые выгодно были другим людям, сидя спиной к тому же человеку, против которого ты выступал. Это чей был прикол? Кто дал такое задание? Iň esasy şu türkmenleriň kynçylygy bardy. Belli bir topar ýurduň içine sadece diňe özüni görmek isleýär. Sadece meni diňlemeli diýýär. Hemme sistem. Beýdende demokratiýa döremeýär. Ilki bilen şol. Ony hemmämizem bilip durus. Tankyt we teswir eden wagtyňda bikanun bir iş etýän bolsaň, tankyt we teswir edeniňde birazjyk çykýarlardan srazy garşyňa her dürli paýyş sözleri aýdyp başlaýarlar. Ýa şoňa meňzeş zat etýärler. Esasan şu türkmençilikde göripçilik bardy. Sizde hem şon ýaly barmy? Geldi aga. Sen häli maňa agzyňdan süýdüň ysy gitmedik maňa zat öwretjekmi diýendiň. Ýadyňa düşýärmi? Şondan soňam 2009-njy ýylda şol Angliýadaky ýoldaş bilen aýtjak bolýanym Stambulda miting geçirjek wagty sen regionalnyý diýip welaýatlylar diýip agzalalyk döretdiň. Siz men düşünmedik bir zadym barda üns berýändiň. Sapar Yklyma men bir öz düşünjemi teswirimi aýdanymda bir wideo wideomda sen çykdyňdana srazy şony näme goramaga başladyňdy. Ýöne sen özüňem onuň bilen kän näme edeňakda gatnaşygyň ýok. Özüňem şony käbir wagt teswir etýäň. Ýöne men şony teswir etdim welin men welaýatla men ony teswir etmäne hakym ýok diýen ýaly çykdyňdana Azat milletçiligem unudypdyr we şoňa meňzeş zat diýdiňdana näme etjek bolduňdy. Çenden aşa milletçilik diýilýärdi. Welaýatlary regionalnyý u naş diýip gelejem çykyp biz konsa zat diýýär şony. Siziň welaýatlar bilen alyp bermedigiňiz näme bar? Iň iň bärsi Halmyrat Söýün Balkan welaýatlar. Şonam-a eý seniň bilimiň zadyň ýok diýip çykyp o taýda çykyş etdiň. 2008-nji ýylda hukuk goraýjy Geldi Kärizow başlady. Welaýatlaryň separatistleri aýrylma isleýär zat diýip. Geldi aga, görýäň dämi, näle nahal ekdiň. Regionalnyý wy naşy diýip bu aýalyň çykyp gelleje çykyp çykyş etýär-ä. Maňa wapşe Mongoliýa git diýdi, ata watanyň Mongoliýa diýdi. Görýäň dämi? Men mintowskoý forma geýdim welin ýöne. Nikogda ne verьте silovikam. Ya proşol çerez türmu. Ya proşol çerez Abadandepe. Ya imeýu prawo wam wsem skazat. Ili on nam govorit halkyň haky bar bolsa bularyňam haky bar. Prokuraturada MWD KGB-de işlän. Näme haky bar? Adamlary gyrana salmaga haky barmy? Owadan nepä dykmaga haky barmy? Это именно эти люди, этот Kakajan Berdiýew, этот же ведь человек был при Абдукулиеве. Поэтому сорвалось у Абдукулиева. И у Бориса Шихмурадова рядом тоже был Гуван Чумаев, я его не обвиняю. Но он-то ведь рассчитывал на Акмурада Реджепова. И все сорвалось. Вы послушайте, что говорит Комаровский, который был посажен. Американец. Что он думает о представителях силовых структур рядом с правозащитным и оппозиционным движением? Здравствуйте, Леонид. Вот такой вопрос у нас. Добрый день. Туркменистан пережил несколько случаев попыток э, протестов против диктатуры. Это было в 1995 году, когда ашхабадские ребята из районов Хитровки и Киши вышли со своими требованиями. Потом в 2002 году попытка организации протестных выступлений под руководством Шахмурадова. Абдукулиев тоже боролся, и каждый раз среди них были бывшие представители силовых структур, якобы не согласных с диктатурой, но результат во всех случаях всегда был плачевным. И вопрос простой. Возможно ли добиться успехов в деле реализации протестов против диктатуры, если руководители этих протестных движений являются бывшими сотрудниками спецслужб? Знаете, в этом случае надо просто разбираться, какие цели ставят перед собой эти бывшие сотрудники. Если они хотят прорваться во власть, это одно дело. Если хотят отомстить кому-нибудь э, из правителей, это другое дело. В-третьем, есть такой вариант, что, может, это просто порядочные люди. Хотя я вам могу сказать, что по моему опыту порядочные люди не идут работать в силовые структуры. Уж извините меня, пожалуйста, за подробности. Заметь, пленар, у нас было пленарное заседание, это просто Кяризов еще почему-то не выставляет, это тоже большой вопрос. Я же про этого Джибладзе, я про этого же Пономарева, там внутренняя собрашка наша, уже это не мировой вот эта арена, а внутри же я об этом все сказал. Почему проблему туркмен решает не туркмен, а другие нации? Вот ты, вот, а твои Туркменистан, твой куратор по правозащитной деятельности, да, является грузин, является русский. А у нас что, туркменов нет? То проблемы туркменов, э, как авторитетная организация, решать права свободы граждан Туркменистана внутри Туркменистана. Смотри, этот э, и Пономарев, правильно, сообщает э, международным правозащитным организациям, что в Турк... внутри Туркменистана кому-то э, испортили жизнь элементарно. А почему наши сами, э, не Кяризовы или другие правозащитники, они напрямиком не могут сами обратиться, а, а должны обязательно через посредника обращаться? Fransiýa hökümetine razwedka toplaýar diýip-ä Jumhuriyet sawçylygynda şikaýatda dur häzir. Indi seniň bilen işim bolar. Men saňa aýdaýyn. Men saňa aýdaýyn. Ondan soň sen meni hökümet bilen obwinýat etýäňmi? Türkmenistan hökümetine gulluk etýär diýip obwinýat etýäňmi? Ýa zat etýäňmi maňa mesele däl aýtjak bolýanym. Men saňa sadaje şuny diýip otyryn, şu taýda oturan adamlaryň hemmesem görüp oturandyr. Men diýdim, Hramow, Žadanow, Berdimuhamedow, Nyýazowy häzirki ýagdaýa, demak, näme, diktator režimine getiren kimler diýip soradym men saňa. Ana Sen şolar geldiň meni bu diktator taýdan režimine çemeni getiren nirden sokup şolar. ýörsüň? Sen Şolar sen getiren. ýa impotentmi Ine gep başlarsyň sataýyp bilen geldi häzir. diňe sen ýa impotentmi udultwarýony däl adam we gelýäňden Oý bile. aýtýalara syçyp bilmese hemmesiniň adyny näme geçmeli diýip. Dogry söz doganyňa ýakmaz Azat Konsullukdan aga. taýak At taýak daşyňy iýdim diňle. at daşyňy tutduryp tutduryp alyp giden adam ana şol. Makgy maşenik bilen. Meni kän gürletme. Köp zady bilýän men. Köp zady pikir etme sen samsykdyr bul. Üç aý boldy ýüzüni açyp ýören. Iki ýyldan bäri men bul işiň içinde. Iki ýyldan bäri bul işiň içinde. Sen nirde näme etýäň? Çemenöreň näme etýä? Hemme zadynam bilýän. Çemenöreň adam bilen gürleşmäni bilenok-a. Agzyndan sik bilen bok düşenok telefonda. Men özüm iminnoý sögdüm şoňa ejeňi pylan edeýin diýip. Çemenöre diýen adamyňa geçen ýyl. Adam ýaly gürleşmäni bilenok özüni prezident ştat edip ýör. Men siziň prezidentiňiz diýen ol. Samsyk, dalbaýop. On dalbaýop, ýa тебе серьезно скажу, on dalbaýop, on ýebanutyr real ýa. Hawa, hawa, biz dalbaýop, sebäbi biz siziň götüňiz açylýar, şoň üçin biz dalbaýop. Dogry zat aýdarmyz üçin dalbaýop bolýar. Eý, açmasaň seret, eger meniň götümi açmasaň namartdyryň Farhat. Men seniň ejeňi sikerin, ene men saňa hakykaty aýtýan. Ejeň, Men seni ejeň tapýan. amyna Men, sikerin düşündiňmi? men, men seni Köp tapýan huýýet diýýän. etme. Götüňden Men gelse seni git gazaň suduna tapýan ber diýýän, düşündiňmi? Farhat. Ejeden ýetmän gürlet, twar ýybany bile. Azady sike tutdurdyňmy o zaman? 100 müň dollar alyp gitdiň konsulstwadan. Men spesialno ejesine ýetdim, gudraty bar bolsa ene görkezsin indi maňa. Umuman takalandyrsa, bu Türkiýäniň polisiýasyny, migrasiýa nämesini ýöne medeni bir seýilgähe öwürdilerem, girip çykmak boýunça-da, içeri girip çykmaga. Türkiýäniň adwokatlaram bular üçin ýaman gaty aňsat näme boldy. Soňam bularyň adwokaty şol türkmenistanly raýatlaryň özem her nämesinde aýdýarlar 28 sany adam tutulmaly diýip Türkmenistan tarapyndan buýruk berlipdir diýip, ýöne şu agzyna geleni aýdyp, indi şol toparyň içeri şol 25 adam diýelinden şu 25 adamyň içerisindäki ady familiýasy ýaman bir hili näme gelýär-de bize. Bulam şol Azat Haýtbaýew. Hany Azat Haýtbaýew tutulmaly bolsa konsula bardy bul oglan. E näme üçin bu tutulmady? Siziň baryp Türkmenistanyň şo konsullygyna siziň topar ýolbaşçyňyzyň baryp giribilmedik ýerine bular gönümel girdi içeri. Aýdyşymyz ýaly bu gün hepdäniň ikinji güni on dokuzynjy oktýabr. Türkmenistanyň adatdan daşary ilçihanynyň konsullygyna Stambul şäherindäki şoňa Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport meselesi we näsag bolan türkmen raýatlary hakynda öz tekliplerimizi we Türkmenistan hökümetiniň olara eýe çykmasyny talap etmek üçin Türkmenistanyň baş konsuly Muratgeldi Seýitliýewe öz tekliplerimizi we talaplarymyzy talap etmek üçin ýa aýtjak bolýan hukuklarymyzy talap etmek üçin gürrüňdeşlige barýas. Вот мы сейчас стоим у посольства. Попросили аудиенции с консулом. Будем ждать. Нормально попросили. Türkmenistanyň razwedkasy, Antow gullugy wapşe ukypsyz. Zalina öz özem bilmän galdy agzyndan sypdyranyny. Üç ýarym aýdan bäri Azat Haýytbaýew bilen telegram kanalda söhbetleşik geçirýän ekenler. Şo Dilber Balakowa zat üç bolup. Men aýtdym ow nähili boldy-eý näme barada gürleşeňiz diýdim-de. Azat Haýytbaýewden göni soradym. Näme barada söhbetleşik geçirdiň? E, senem diýýär, egindeşleriňi satdyň diýip. Özem bilenak näme diýenini. Türkmenistan ondan zadaniýa beripdirler türkmen. Dilber Abalakowa olaryň üstünde başlyk başlyk bolup otyr. Şu ýerde köp zatlary o neme wyçislät edip oturdym-da. Kim kime işläp otyr, kim näme edip otyr. Bärde bir sorag çykýar, Azat Haýytbaýew, sen Türkmenistanyň aňtaw gulluklaryna arza ýazdyň, e özüň olar bilen sotrudniçit edip otyrsyň. Näme hasa nemesinde? Abalakowa tipiçnyý predstawitel. Dilber Abalakowa. Şeýle ýagdaýlar, galanyny özüňiz oýlanyşyň. Ýöne Azat Haýytbaýew Zalina Abalakowa ýaly ukypsyz, tejribesiz, edepsiz agentleri ugradyp oturma. Да. Это у вас истерика, молодой человек. У меня-то Вы нет говорите истерики, я только всегда я, да самообладание, я, мистер да самообладание. головка от хуя, блядь. Ой, О, вот видите, начинается. ну что-то ожидается. Вот человек, который начинает ругаться. Уже, кстати, не Заметьте, первый я раз. по вашим словам же не Уже образованный, не первый заметьте. раз. Ну, свинья она и в Африке Да свинья. пошел, да По-другому. пошел ты нахуй, пидорас ебаный, блядь. Да Вот я ну, тебе еще действительно, ты куда? бирмингемская свинья, блядь. Ну, еще, Сука еще ты, ты что? Ты еще свиноматка. захрюкай Ты тут. в суд подай меня. Вот Я тебе кто серьезно там говорю, говорит? я пока в Я, Варшаве нахожусь. вот я говорю, кто там хрюкает. Вот оказывается, кто настоящая свинья. Это ты вообще-то хрюкаешь. Что ты хрюкаешь-то, а? Бирмингемская свинья. Ты, Хрюкаешь ты. блядь, людей Далеко ты? подставил, блядь, Ну чтобы не себе надо хрю... политубежище взяли, Кого б- еще? Да взять, ну, блядь. В хрюкай ты, хрюкай. девятнадцатом году, блядь. Че ты Вот пиздишь, видите блядь, как? здесь такой Ага. культурный, бляха? Ну вот видите, вот что с него взять? Когда Долг он человек не брал. начинает Еще ругаться, сказки рассказывает, это за 9 тысяч долларов, короче, он слушай, охрану мальчик, нанял. Ты мальчик, пиздел, блядь, ты мне сказал, мальчик, пацанов приведи в охране, чтобы брат я вам еще раз говорю, пиздобол, мальчик, бляха, муха. я тебе Мальчик, задницу это порву. ты. Да Я пошел еще раз нахуй, говорю. пидорас, с тобой еще общаться, Ну иди блядь. отсюда, я говорю. Это где логика такая, а? Объясни мне. Это тогда демократическое государство или все-таки это хунта и диктатура? Вот разницу чувствуешь, если ты в политологии не разбираешься, тогда почитай, пожалуйста. Вот если ты 10 лет жил за рубежом, ты должен эти вещи знать. Если ты, зная эти вещи, продолжаешь утверждать вот это, значит, ты сам сидишь. Вот я, кстати, по этому поводу хотел у тебя узнать, кем твои родители работают, ты можешь мне сказать? Они сидят, у тебя кто-нибудь у власти есть? Ты сам работаешь Нет, на нет. структуры, на Мо- мо- государство? Мои родители Кем ты обычные, занимаешься? А? мои родители обычные госслужащие. Госслужащие. А можно поинтересоваться, где они работают? Ну, в государстве работают. В государстве понял, на каких должностях? Да я не, не обязан, что кем они Нет, ты не работают. обязан, Зачем просто мне я это хочу, делать? я хочу сразу тебе, та- тебе сразу Мама врач, привести папа пример того, финансист. кто хорошо живет у нас, а кто Мама плохо. врач, папа финансист. Есть вопрос еще? Ну, понял. Финансист это такой расплывчатый, значит, он в банке, значит, он в финансовых структурах, а это любая финансовая структура всегда пристегнута к государственным структурам. Поэтому это понятно, что вы хорошо живете, поэтому докум Аштон Хауэр езжали, поэтому вы и ты и Да. ходишь сюда. Тебя не удивляет, допустим, генерал сен сүйкінен адамың бар, бар кişi вокруг тебя говно получается, с твоих слов. Diňe sen akça jüýjün, näçe märekäň arasynda sen kime degenem bolsaň barysy iň soňunda poklap çykdyň sen, porsyňy galdyryp. Ýöne sen şu çakaçyny dyzap, ты самый святой, блядь. Saňa ynanýanyň bar, garabaksyn. Sen yzyňdan bar, sen götüňi ysgap barýanyň ara aýawda bolsun diýe samsyk tentek düşünmeýän bolsa şu zatlary Alişere de diýdim men. Abdulla da diýdim düşünmediler şolar. O çağlara bolýan obrazowaniýasy ýetenok. Ýöne özüni obrazowany diýip sizi diňleýänden bar, siziň garagyňdaksyn agyrsyna çydasaňyz geçen zaparam diýdim men şunu. Müň ýaşaň diýdim. Ananmadyňyz. Ana iki aýanly. Sizem bizim gezeňiz bar, на собственной шкуре вам надо пройти через это. Так что удачи. Seret, dernege gelende Azat Haýytbaýew, ýany ahranikli geldi. Şo wagtda meň bilen duşanda men bir saý sebäp bilen ýerimden turdum, on aňardan ahranigi bärik süýşdi. Men bir zat etjek bolýam kamdyryn öýdüp. Ol şo wagt men düşman hasaplap ýöre ol. Dernekde ol gurbanlyk berdi gä. Şo wagt men düşman Oho. hasaplap ýöre. Düşman hasaplap ýören adamsyna näme üçin bu maňa adres bersin? Ýalanym bolsa ýalan diýip aýdaýsyn. Näme Ahranikli üçin sana geldi ýöre ýaly. güvenmeýärler? Näme üçin sana Men güvenmeýärler öz arkadaşlar? Men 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 o birinji gezek görýän şony şo taýda. We şondan soň hem göremok şol oglany. Şo gurbanlykda gördüm, şondan soň göremok hiç ýerde-de. Dernege de gelmedi, agza da bolmady. Nädip men adresini bilýän aýon soň? Ýuridik tartip haýsy nämäni okady? Ol açyklany onda haýsy ugurdan okady ol Türkiýede? Diplomyny görkezdi şoň ilki. Diplomyny görkezdi. Haýsy ugurdan okap diplom aldyň, diplomyny görkezdi. Ol ýüzüňi arap aldap oty. Men ýuridik kanun bilýän, ony bilýän diýip aldap oty, bilýäňmi? Aldap oty. Dilinde başga bir zat, ýüreginde başga bir zat. Ew Azat Haýytbaýew bar, bu men bilemok da bu adamlar näme etmeli, näme bilmeli otydy. Diňle Janan diýlen bar o maç bar-a şo maçyda zaksam bolmaly. Şoň efirinde biz özara gürrüň edip otyrdyk Janan bilen syýasy gürrüň edip otyrdyk bilýäňmi o deňiz bardy ýene bardy. O bu bir ýerlerden geldi däni e bu sökmäne başlada bu maňa o men aňk-taňk bolup galdym o näme näme bolanam bilmän galdym o. Özüm şok geçirdim bilýäňmi. Eý men bar-a bu Azat Haýtbaýew diýilýän itiň adyny tutamokdym, enaýy gördüm şo günem gelip sögenine bar-a. Düşünýäňmi? Bu maňa sökdi, maňa sökdi, Dürsoltana ýanaşdy. Sebäbi eger maňa sökmedik bolsa Dürsoltan oňa ýanaşmaýar. Dürsoltanyň şeýle prinsipi bar. Kim Dürsoltana ýanaşmak islese birinji oçur meň bilen urşmaly. Düşündiňmi? Maňa sökmeli, meni kemsitmeli, ondan soň Dürsoltana ýanaşmaly. Dürsoltanyň şeýle prinsipi bar. Abdylla-da şeýtdi. Hemmesi şolar ýalak etdi. Ýöne şu neýse häzir adyny aýdyp aýtmak niýetim ýokdy ýöne şol şol ýaly uwažaýmy adamlary näme zat etdiler ben desem-de masgara etdiler haramlar. Sözde-de biz diýer diktatura göreşýäris. Nämäň diktatura sen göreşýäň? Sen adam satyp ýörsüň. Ýok ýa. Sözde aýdyşyň tek bar. Ýok bilesem Azat men pikirimçe kanda aýtsam käbir adamlarda şunakan bar harakteri bilesem bir tesine suçlu agtaradylarmy ýa ýa-da bilinmän göriplikden ededilermi ýa. Da kä toçno. Şonuň üçin de bizde çekildik diýýär. Dogry aýtdyň ony. Şol öz durmuşy skladywatsa edilmeýär, şonuň üçin birini günäkär hasap näme etýärler. Bolmasa şol da ýaşuly da şo diýlişiň Ýewropa çykmasyna zadyny näçe daha kömek etdi. Seniň ideýa ölümden saklady, seni Türkmenistana eýýäm bu wagta paket edip ugradardylar. Gitmeýän bolsa dimi Azat? Oba bar näme edenine, po ideýa gowulyk edenine näle благодарить etdi. Özem plotny näme oturypmyş diýip myş-myş bar-da, otelde ýaşap ýörmüşmi nämemi, bir kampus hökmünde otelde ýaşap ýörmüş-de, şu taýda türkmen obalar ýazýar-da hiç kim. E üç gepiniň biri Amerika bu adamyň. Özüni Amerikadan pes tutýan adam meň gözümde neme däl. Näme üçin sen sen şolar ýaly bolup bilen olar seň adyňa neme etsinler. Loki seniň Amerikaň gawurusyn ýene bir sapar aýtýan seniň Amerikaň gawurusyn seniň Hytaýyň hem Russiýaň hem Türkiýäň hem Ýewropaň hem düşünýäňmi? Men Türkmenistanyň halkynyň näme bähbidi? Ýo, dur Azat, näme üçin götinjeklemede, ýaňy aýdyp otyryn. Näme bähbidi? Ýo, ýo, dur, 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 seniň beýleki döwletleriňden. Götinjekleme, ýaňy diýdiň-ä. Amerikada 25 million getirip, özümiň biznesim bilen boluberjek zat. Eý, sen bar-a, öz ýurduňa ynanmaýan adam sen, bilýäňmi? Öz ýurdundan tisginýän adam sen. Gamyňa bar-a, towuk ete hem ynanyp bolmaýar-ow. Satýar bu direkt. Başga ýurduň razwedkasy bilen kontakta geçer. Munuň porno kasetasyny zadyny orta çykararlar pizdes Azat hemme zady akkuratno eltip berýär. Azat ýok gara fon aşagyna giräýjek bolýaň. Gelensoňam çumarit edýäň. Näçe beýdýäň durup. Durup bilemokda näme edeýin. Ýok indi wazgeçdim-de Azadyň häzirki aýdanyndan soň wazgeçdim. Diýdä, Amerikada Amerikadan Boeing getirelim, ony getirelim, muny getirelim. Ony ony zat etdik. Bu sapar zat diýdä, men Amerikadan 25 million aljakdan oturyberjek zat ýok. Amerikada Azadyň ýylpyldap duran güler ýüzi üçin berýär-de 25 million. Hormatly Murat Kylyçewiç Kurbanow. Paralel döwletiň prezidenti bar-a. Kurbanow. Farhat neressäniň eliňizde ganyňyz bar diýende şo şo agyr degdi şo. Şir DWT-ä nähili baha berýäňiz diýýär. DWT-mi? Adamlara listowka paýlady diýip Aşgabatda äý muny polisiýa tutdurdy zat etdi diýip pul çöplediler. Men prosto ýutuba zada ol köpüsi ýaly masgara etmäne çykyp niýetim ýokdy. Men çyksam elimde gotow faktlar bilen dokumentler bilen Şol montaž esasynda şol dokumentleri lýuboý adam skrinşot edip okap biler ýaly çykyp görkezen. Kurbanow diýen adamy sen äle iki perşenbe tanaýaňda Kurbanow diýen adamy. Men senden köprak tanaýan Kurbanowyň näli pizdabol boldugyny men senden daha gowy bilýän. Şoňky ýaly Kurbanow ýaly pizdabollar türkmen halkyny Puşeçny mýaso etjek bolady. Göti bişýär watandaşlar. Dezinfeksiýa ýaňky Dursoltan bilenem bile oturyp gürrüň edýän oglan şu. Dezinfeksiýa ýaňky Azat Gaýytbaýewiň efirinde şu Azat Gaýytbaýew, Dursoltan Taganowa indi bil bileleşýän adamlaryna serediň watandaşlar. Ýaňky dezinfeksiýa bilenem oturyp bizi ýamanlaýarlar Azat Gaýytbaýewiň efirinde watandaşlar. Görüň ine. Görüň. Men aýaga almaly diýemde göti ot bişen adam. Hakyky ýüzüni açdy şu wagt. O taýda oturan bolup owadan gürrüňler edip otyrkalar. Görenler maňa ugratdylar. Ine Dursoltan Taganowaňam hakyky ýüzi ine. Ýaňky ýaly haramzada bilen bile oturyp pikir alşyp agam-da agam bolşup oturýarlar. Hormatly ildeşler! Ine, bilşimiz ýaly, eýýäm iki hepde we şoňa meňzeş wagt nereste Süleýmanyň bolan betbagtçylygy we Türkmenistanyň hakykatdan tragediýasyny her bir oppozisiýa ýolbaşçylary, hereket ýolbaşçylary ara alyp maslahatlaşýar. Ýöne şu taýda nebsi ýaman käbir oppozisionerler bu neresteni öz şahsy bähbitlerinde ulanmak isleýärler. Muny her dürli syýasatçylam garyşdyryp başlady we garyşdyrdylar-da garyşdyrdylar aýtjak bolýanym. Dowam etýärler garaşdyrmaga. Halky mitinglere çagyrýarlar. Halky nägilelige çagyrýarlar. Ýöne men bu lider sumaklara ýüzlenmek isleýän. Siz miting proteste çagyrýaňyz welin şol raýatlarymyz daşary ýurtda bolsa hem bir polisiýa tarapyndan tutulsa ýa şoňa meňzeş hereket edilen ýagdaýynda bir hukuky kömek edip bilýäňizmi? Biz DWT, biz DWT, biziň DWT-niň, DWT-niň diýip, äý DWT sen millet bolmasa siz kim? DWT size diýýän ýolbaşçylar, siz millet bolmasa kim? Hormatly ildeşler, ýene bir sapar ýüzlenmek isleýän. Bu lider sumaklaryň size iş bermez. O Angliýadaky ýa Fransiýadaky ýa başga o Laplandiýadakylar size iş bermez. Süleýman meselesinde Süleýmany çenden aşa syýasatlaşdyrmak gerek däl. Men Azat Haýytbaýew, DLP-niň ýolbaşçysy. Soň döwürler men YouTube-da kän bir ýalan habarlary görüp başladym. Şoňa hakykatdan nähaklygy zady görüp, kanunsyzlygy görüp, şu wideomy etmäne makul bildim. Soňky döwürler käbir ýaşulularymyz o gidip barýan otlynyň soňky wagonyna ýetişjek ýaly Dursoltan Taganowanyň hemme halkyň etýän işini adwokatlar şol aklawjylaryň etýän işini öz üstüne çekjek bolup özüni bir milli gahryman yglan etjek bolup her dürli ýalan sözleri bilen çykyş edip başladylar. Biz adwokat ugratdyk, Dursoltan Taganowda hiç hili adwokaty ýok zat diýip. Ýöne men aýtjak bolýanym, on dokuzynjy şol geçen aýyň on dokuzynda bolan mitingde şo taýda Amerikada oturan bir gelleje bar, çärjewli. Narjan apa sen men saňa açyk aýtýandy. Nä sen o kommentariýalarda siziň ýene DWT-niň bir proýekti zat diýip yglan edendiňiz şol gyzyň näme düşenligini. Feýkowy habar zat diýipdi. Soň indi Olga Çaryýewna näme etdi bu meseleni tutdy. Men size giň galýan deý. Siz eger şon ýaly kömek etjek bolsaňyz ne o şol 18 gün geçen bolsa deý. Nirde etdiňiz hemmäňiz 18 günläp deý. Bir birazjyk bolsam bir aldawyňyzy zadyňyzy goýuň ow. Adamyň durmuşyny bilen oýnap dursuňyz-a. Adamyň durmuşy ýanyp dur. Öz araňyzda o şahsy bähbitleriňiz üçin bir-biriň bilen kimiň o içki geýimi arassa, kimiň içki geýimi arassa däl diýip nämede uruş edip ýörsüňiz-ä. Indi söz nobatyny Azat Gaýytbaýewe beräýeli. Azat söz sende. Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Hormatly watandaşlar. Şul çünki bir şu taýy bir şura toplanymyz eýýäm bir gowy ýagdaýlarda hiç bir bir begendiriji hadysada ýa bir hakykatdan mä bir gowy bir märeke hadysasynda zatda toplanmaýarys. Hemişe bir şu uly märekeniň, uly toýuň öňüne çykan bir akly taýdan, ruhy taýdan tentek adamlaryň nämesi üçin bir şu taýa toplanýarys-da her saparam-da aýtjak bolýanym. Şu Oraz meselesinde men şunuň aýdan gepleriniň hemme aýdan geplerine men hakykatdan ynanýan. Näme üçin indi şu o Putinden kömek sorap ýören o şahsyýet bardyr-da, Maksat Baýramyç diýenmi, konserwa bankanyň partiýanyň ýolbaşçysymy zadymy, özüni lider diýip, o koordinasion sowete ýolbaşçy diýip hem öz-özüni belledip, zat edip, prowokasiýanyň bir görnüşi-dä şolam aýtjak bolýanym. Maksat diýen adam Russiýanyň agitasiýasyny, propagandasyny ýapýan adam. Dogry aýtýar, şu taýda bir ildeşimiň teswirini okadym-da, aýtdy-da, beýleki liderlere zat etseň diýdi, Hudaý ýaly olar, olara näme teswir etmegem, tankyt etmegem gadagan bolupdyr indi diýipdi. Sadaja teswir edip bolmaýan Alladyr we tankyt edip bolmaýar. Ol düşmezem inmezem. Ýöne bularyň hemmesem adam-a. Indi şu taýda Beýik Britaniýa döwletinde oturan bir ildeşimiz bardy. O Russiýada bilýän bolsaň Döwlet aga bir Putiniň propagandasyny ýapýan bir Solowýow plus diýip bir peredaça bardyr-da. Ýadyňa bilýändirin-de aýtjak bolýanym. Indi biziň Angliýada türkmenleriň hem şu Solowýow plusynyň analogy peýda bolupdyr-da. Günde Äý, Hronika Türkmenistandan ony okadym, srazy Äý siz eger şon ýaly Türkmenistanyň çäginden informasiýa gelýän bolsaňyz, informasiýony habyňyz bolsa, siz özüňiz aýtmaly dälmi? Bir beýleki eýleki aýtjak bolýanym prawozaşitnikleri tankyt etýäňiz, ene ýaşulularymyzy tankyt etýäňiz. Seň özüň näme etdiň türkmen milleti üçin? Nä siz biziň milleti mal görýäňizmi? Başlarsyňyzdaý. Bes ediň-ow, bir birazjyk bir ildeşlerimize, watandaşlarymyza agzalylyk döretmäni bes ediň. Nä Orazyň bagyşlarsyňyz dini uýany birine bir, bir ýerine dürtüp dürtüpdirmi? Bes, bes ediň-a birazjyk-ow. Men Özbekistan häkimiýetiniň ýolbaşçysyndan kömek soramaga gitmedim. Süleýman Tursunbaýew e, näme Türkmenistanyň bir milli bir tragediýasy. Muny reklama edip bir-biriňe awtoritet gazanmagyň meselesi däl. Nereste aradan çykdy gitdi. Ýöne bir kimiň arkasyndan ölüniň arkasyndan awtoritet gazanjak bolýaňyzmy? Şu taýda ýene bir zat aýtjak bolýan. Orazyň meselesinde näme üçin Oraz bütün türkmen milletiň bähbidi üçin çykdy. Siziň awtoritetiňizem üçin çykdy. Lider sumaklar. Eger munuň iş gowy giden bolsa, hemmäňiz şonuň arkasyndan awtoritet gazanardyňyz. Ýöne işi gowy gitmedi, srazy batyrmany ymtylýaňyz. Solowýow plus. Beýik Britaniýa döwletindeki ýaşaýan Solowýow plus. Adamlary satmazdan öň adamlary satmazdan öň birazjyk özüň bir şykyrdyňy işet. O käbir adamlar beýleki eleki taraba bir düşünjesini, şahsy düşünjesini aýdyp başlanda separatist yglan etmekden ýa wahabit yglan etmekden başga pişäň ýok. Meselem, men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Ýoklaý men muny wara Myrat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar diriliş Kerim. Kozýol neşşasnyý. Böyle bir erkek var mı dünyada?